Owadan ýerleriň biri. Ýaňky ýerde. Muňa taýlarda surata düşen ýerlem. Aýlan-çaýlan eden ýerlem. Ýene şu bak baraýyn. O, anysan deňize-de baraýyn. Ondan soň ýene yzymyza gaýtmaly. Hawada hem oturaýyn bir ýerden dynjymy alaýyn. Esasy demimi alaýyn. Daşoguz tarapda şeý diýýärler, dem alaýyn. Men dynç alaýyn diýendigi. Her, her ýurduň, her welaýatyň aýratyn şiwe dilleri bar-da, dialektleri bar. Şonuň ýaly. Öwrenseň bilseň bolýar. Eýranymyzda biziň hem türkmen sähramyzda bir şiwe dilleri bar. Zegilan tarapda, Gökleň, Gökleňleň arasynda. Dürli-dürli halklaryň arasynda, şonuň arasynda diýip, geçseň. Taýyny. Sizlere.